Şuun körkajak videoma aýdýan 3 koşuk video olan biri. Dostlar, siz bilen Hoşlaşyk diýlen bolýar. Öňkü videolarymda aýdaryn men 2003-nji ýyl aý nesip bolsa şulay gulluga barýan. Şoň üçin 2 ýyllap kanalyma hiç video goýup bilmerin diýip düşünýän. Aý bilmem arasyna goýulsa berdigim bar ýani 2 ýyl gulluga gitýänne opşy ondan video goýmasam da etmesem şoň üçin näme goýan okada komentar ýazýanlaryň zatlaryň bolýar. Bir hepde ýaly goýmasam ýa-da işli boldum zat dol meni gulluga baramsam ýöňünden aýdyp gideýin ýa-da ana nesip bolsa 2 ýyl gelip saň aktiw alyp baram. Kanalyma suwaldykça 500 ala ýetdik, 55.000 prosmotr. Dostlar, sag bolun. Emmäňiz jaňyz sag bolsun, işleňiz üstünlük silede. Başga-da näme haýyşsaňyz bolsa, islegiňiz bolsa aýdan köp kişi wapaýan soraýar zat etýär. Dostlar, özüm platnon ýa-da ola wapaýan işleýän boýbrem wapaýan söz ýok-da. Başga wapaýan goýýanlar wapaýan hamster diýärmi, humster diýärmi, ondan başga da wapaýanlar bada lig wapaýan ýa olar diýär. Olar işleýär, pes gaty güç gelen ok. Yani YouTube'a, TikTok'a girmeli. Video yeten ok. Ondan soň mene ola ulanýan, ola gowmy. Şu ola ulanyň size maslahat. Ondan başga da nälik soraglaryňyz bolsa, zatlaryňyz bolsa komentar ýazyň. Mardan gitjek gün, öňüne gün bolsa men size hemme zat aýdyp geçerim. Çok. Hemme de aýdyp geçer. Ondan başga da YouTube'a 510 abla bardyk. Hemme sag bolsun YouTube. Näder? Haýsy program hakda bilesiňiz elýän komentar ýazyň zaten. Men video goýar, men gulluga 20-syna barýan, şoň üçin video goýup geçsem 20-syna gitmenkam näçe video goýjak bolýan bilýän. Ondan gullukdan gelýänçe pul gazanma açylar. Muňa da ýetdiň dostlar. Ana hemme udaçy.